Yoldaşımın haramlıkları maşgalamıza yoktu deyip hatına başlan patbişimin hatını size yetirýärin. Mehriballar netice özüňizden biz birinin gıybatını etmek değil de adamların içinde yatan hiç kime aýdyp bilmeyen geplerini size yetirmek ve sizin pikirinizi dinlemek şeýle hem yamana yamanlygyny aýt, pälinden aýtsyn, ýagşyň ýagşylygyny aýt, ýagşylyk artsyn diýilişýäli. Belki bir adamın durmuşunda yamanlyk etmekden alyp galar diýen düşünje bilen yetirýäris. Her kim öz ýüregine görä düşünýär, netice özüňize galdyrýaryn. Men ýoldaşym bilen durmuş guramdan soň gaýlalarymyň öýünde 4 ýaşyl ýaşadyk. Meniň 4 san çagam bardy. Aýry hojalyk bolup çykdyk we çagalarmy yoldaşym bilen terbiýelep, maşgalamyzy ekläp uradyk. Yoldaşym bir gowy edaranyň başlygynyň maşynyny sürýärdi. Ol adam hem meň yoldaşymy sag ele ýaly görüp urady. Yoldaşym onuň ynamyny ödäp başardy. Yoldaşymyň maşgalada hiç hili erwet gylygyny, erwet häsiýetini ýa çagalaryň ýa-da meniň gaty gödek göwnümize degen ýerini görmedik. Her bir maşgalada bolýan kynçylyklar ýa-da da ýöneköý dawalar biziň maşgalada da bolýardy. Ýöne ağız birligimizi saklamany başarjak bolup şunça jan etýärdik. Adam bile 10-12 ýyllap bile ýaşasaň hem şonuň gizlin taraplaryny bilmän, häsiýetini bilmän bolýanlygyna öz durmuşymda göz ýetirdim. Sebäbi men ýoldaşymdan garaşmaýan zatlarym 12 ýyl, 13 ýyldan soň ýüze çykdy. Meniň ýoldaşym şol edarada işleýärkä başlygy oňa türlü sowgat, salamlar, serpaýlar getirip berýärdi. Ol şol sowgat, salamlar çagalarymyza berýärdi. Sebäbi ýoldaşymy gowy görýärdi, halal oglan hasaplap, sagely hasaplap, işe alandan soň söýgüsi oturandyr da çagalarymyza türlü hili bayramçylyklarda sowgatlar uratýardy. Sonra men hem ýoldaşym maşgalada halal, iyiliň hakyny iýmeýän adam hasaplaýardym, erwet tarapyny göremokdym. Wagtyň geçmegi bilen biziň durmuşymyzda köp zatlar üýtgedi. Meniň ýoldaşym bir adam ýolda gaty gelýärkä, gaty sürüp gelýärkä maşynynda kakyp ol adam hastahanaya düşdi, aýagy döwülipdir. Onuň aýaly nägilelik bildirip bize agyzyna gelenini diýdi. Gargynç baryny gargady. Ýoldaşym maňa başlygyna başlyk çagyranda gyssanyp baryp otykam garamandyryn ýola diýip aýtdy. Başlygam onuň harajatlaryny töleşdi. Biz töledik, başardygymyzdan ol adamy razy etdik. Soňra aradan 3-4 ýyl geçenden soňra meniň körpe gyzym oýnap ýörkä öýümizde gurulşyk edip ýördük. Tagtalary ýokaryk jaýymyzyň üstüne goýuljak agyr-agyr ululu tagtalar diwara diýrak goýupdyk. Näme bolanda men hayran şol tagtalaryň biri gyzymyň üstüne ýykylyp, gyzym ýykyldy. Gyzym ýykylandan soň kellesine udar ýdi. Welin ağlap, erwet bolup kellesiniň azajyk ýeri çiýişdi. Şo wagt ýoldaşymam işdedi. Men kellelerini daňyşdyryp derman berip gyzymy köşeşdirdim. Ertesi gün hem doktora alıp barsam doktoram dermanlar ýazyp berdi. Şol dermanlary aldym. Ýöne gyzymyň kellesini şol wagt aparada düşüräýmeli ekenim. Ýene aradan 2-3 ýyl geçenden soňra meniň gyzym keselle ugrady. Öz-özü ýykylýan kesel tapyndy. Görüp otursak kelle güýçli satır seni alypdyr. Meniň gyzym indi bu günler gaýtalap her wagt şon ýaly ýykylma keseli bar. Men o zatlaryň gargyşdanlygyna giç düşündim. Ýoldaşymy başlygy bir gün işden howupdyr. Ýoldaşym hiç saat aýdanok bir hili göwünsiz öýe geldi. Näme boldy diýsem, ay işden çykdym diýdi. Düzüwli gurrun bermedi. Ýöne men görüp otursam bu gyzymyň yaraman otyrka bu dertler näme diýip öz-özüm başlygyna söýgenip otyryn. Ýöne maňa ýoldaşymyň işdeşiniň aýaly hemme zaty aýdyp berdi. Asyl görüp otursam ýoldaşym ýolda öz gezýäni bilen gelip otyrka görmän ol adamy kakan ekeni. Onam gezýäni
Yoldaşımın başlığına şu günler yetiripdir welin başlığım sen şo döwür şoň üçin adam kakıpsyň ekenin halal hasaplayan adamym haram bolup çykdy diýip işden howupdyr. Men bolsa bulary gijeşitdim. Bir adamyň gargyşy ýerde ýatmaýandyr. Ýöne çaga gelip degmegi maňa gaty agyr degdi. Hiç haçan haram yoldan gitmesin erkekler ertir çağısının durmuşunu, maşgalasynyň geljegini oýlasyn. Bar bir hakykat ýerde ýatmaýa, öňü soňy ýüze çykýa, ýokardaky hemme zady görüp dura, biz görmesegem diýip gelneje aglap gürrüň berdi.